Hormatly prezidentimizin raýat aviasiýasyny ösdürmek baradaky amal aşyrýan işleri ýurdumyzyň ulug toplumynyň ösüşini täsirleýär. Bu arada Türkmen Howa ýollary agentligi tarapyndan geçirilen hoşarlyk maslahatyny aýratyn berilenli. Çykyş edenler dödümiň ösdürilmegi üçin erginsiz alad edýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara ünlülerine laýyk gelýän Howa mendirleriniň gurulmagy, täze uçurlaryň satyn alynmagy, ýurdumyzyň ähli urlardaky ösüşleriniň öz boluşly beýanlary, Türkmenistanyň geografiýa taýdyny amatly yerleşmegi, onuň Ewraziýanyň örenme hökm ulug üsaşyr çatyry hökmündäki barha artýan ornuny şertlendirge. Bizim döwletimiz bolganda bar bolan ulug howatyny dolu durmuşa geçirmege çalışmak bilen ulugyň ähli urunuşlarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwrüwaplaşdyrylmagyna gönükdirilen milli maksatnamalary amal aşyrýar. Yergelen aýtsak boýunky 777-300 kysymly täze ýolagçy uçury Türkmenistanyň prezidentiniň değişli kararyna laýyklykda Amerika Birleşen Ştatlarynyň dünýä meşhur Boeing kompaniýasy bilen baglaşylan şertname esasyna ýurdumyzyň satyn alýan şeýle kysymly häzirki zaman iki uçurynyň birinjisi. Maslahata gatnaşyjylar düdümiň ösdürilmegi üçin ihlasly işlejekdiklaryny anandyrdylar.